Assalamu alaikum Turkmenportal websaytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bugün biz size köpümiziň söýgüli filmlerimiziň döreýän ýeri bolan Golliwudyň taryhy hakkynda gurrun bermekdiýiz. Iň gyzykly kinolaryň watany nädip iň meşhur kino studiýalaryň jemlenen ýerine uruly. Aslynda Golliwud siz nereden gelip çykdy? Näçin biz onu Golliwud diýýäs? Ol näme anglady? Ine şu sowallaryň hemmesiniň jogaby adaty bolşy ýaly Bilesiň gelýärmide we başlaýar. Gelin ilki bilen Golliwud sözüniň manysynyň başlaýar. Inglizce Hollywood. Iki sözden gelip çykýar. Olaryň biri Holly, ýagny padup agaçyny, wood bolsa tokoy diýmek anlatýar. Demek Hollywood padup tokoyu diýen manyny berýär. Başda bu ad bilen Kaliforniýa ştatyna Los Angeles şäheriniň demirgazy günmataryna ýerleşýän ýer adlandyrylýan eken. Hollywood'un taryhy öz göz başyna 19-njy asyryň başlaryndan apaýdy. Golliwud diýen ady tapanam, goýanam Wilcox Long maşgalasy bolup durýar. Bu maşgala Amerika göçüp gelip Los Angeles'in töweregine ul ýer bölegi satyn aldylar. O wagtlar Los Angeles'in bu adgy ýaly şowkundan şadlykdan dolu şäherde hereketine kiçik bir adat şäher eken. Ine onsoň Wilcox Long aýaly satyn alan ýerlerini Golliwud diýip ad goýupdy. Taryhçylaryň aýtmagyna görä bir näçe ýyldan soň Wilcox'laryň ýerleriniň bir bölegini kärenetine berip başladylar. Onsoň wagtyň geçmegi bilen o ýerde şäherçe dörep, olam soňlugy bilen Los Angeles'e birip gidipdir. Golliwudyň kinosyny gotunnaky ýol haçan başlapdyr? 1853-nji ýylda häzir Golliwudyň ýerine ikinji çatma duran eken. 1909-njy ýylda Thomas Edison Amerikan film önümçiligini monopoliýa etmekdir. Onsoň garaşsyz kino öndürjüler hemmesi diýen ýal ondan gaçyp Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň günmatar kenarlaryna göçüpdir. 20-nji asyryň başynda polkovnik William Zellin ýeriň bir bölegini satyn alypdyr da özüniň Chicago'da döreden kino kampaniýasyny şo ýerde ýerleşdirdi. Amerikada kino sanatynyň ösmegine esasan bu ýurda başga ýerlerden göçüp gelen adamlar sebäpli bolupdy. Amerikanyň iň uly kino studiýalarynyň düýbüni tutan adamlar hemmesi emigrantlar bolupdyr. Bellemeli. Mysal üçin Wengriýadan göçüp gelen Adolf Zucker Paramount kino studiýasyny esaslandyrypdyr. Velosiped mahawaty bilen meşgullanýan dogallar Warner'lar bolsa Warner Brothers meşhur kino studiýany döretmege başladylar. Germaniýaly egneşik satyjy Karl Laemmle Universal Pictures kino kompaniýasyny döretmege başladylar. Metro-Goldwyn-Mayer bolsa Russiýaly demir galynlarynyň satyjy Louis Mayer açan elbetde kino kompaniýalarda bellemeli. Başda aktyorlar Amerikan filmleriniň öz ady bilen dälle durly lakamlar bilen düşüpdirler. Ýöne bir gün Universal kino kompaniýasynyň düýbüni tutuji Karl Laemmle, kino aktrisa Florence Lawrence bilen şertname allaşypdyr. Ine şondan soň hemme zat ütkändir. Aktyorlar öz adyny gizlemegini goýupdyrlar. Bu şertname Golliwudyň ýyllarynyň şöhrata barýan ýoluna ilkinji basgançak bolupdyr. Şondan soň Golliwudyň aktyor diýen kär awraýly hemem elitme zasaplan başlapdy. Golliwudyň ilkinji studiýasy Hollywood Digital Laboratory diýip adlandyrylýan eken. Ol 1991-nji ýylda döretipdir. Ödem bu kino studiýa bolmanka adaty ýol ugrundaky garwanşgan eken. Golliwudyň stansiýasyna düşürilen taryhda ilkinji dol metrajly kino Indeydenanyň ýan ýollaşy diýilip adlandyrylýar. Onu düşüren rejissor Cecil de Mille bolup durýar we bu film 1914-nji ýylda çykypdy. Golliwudyň ajaýyp howaty, tebigy şertleri, odan köçeleri kino düşürmek üçin ýürütip döredilen ýer eken. Şeýdibim, Golliwudyň taryhyny iň uly şöhratly ýyllar başlady. Kinematografiýanyň ösmegi bilen kino kompaniýalary gerek infrastrukturada ösüp başlapdy. Bu ýerde mali edaralary, restoranlar, dinjaş merkezleri döretdir. Golliwudyň ýylaty bolsa iki bölegi bolupdyr. Yıllarlara hemem kömekçi işgärleri. Ýuwaş-ýuwaşdan merkez köçelerdäki ýaşaýyş jaýlaryny, kino studiýalaryň dörli desgalary gysyp çykartdylar. Kinematografiýanyň ösmegi kiçirek kino studiýalaryň arasynda uly bäsleşligini döremegine getiripdir. Olar batmajak bolup özara birleşipdirler, uly kino trestlaryny döredipdirler. Soň bu kino trestlar kinolary ýaýratýan kärhanalar bilen şeýdibem birleşip başlapdyr. Şeýdibem Paramount, United Artists, Metro-Goldwyn-Mayer ýaly bir näçe kino kompaniýalar döredýär. Golliwudyň ady dünýä dolu filmleri bolsa uly girdejigden başlapdyr. Her bir aktyor Golliwud filmlerinde suraty düşmegi, Golliwudyň ýyllygy bolmagy arzu etip başlapdyr. Indi 2005-nji ýylyň 16-njy fevralynda şäher geňeş agdalarynyň mejlisi Kaliforniýanyň Golliwudyň garaşdyrylygyny hasaba alınmagyny talap edýän kanun taslamasyny ödürläpdir. Bu taslamada Golliwudyň şerketleri hem ketkilendir. Kanun taslamasy Golliwudyň Töwza Palatasy we Los Angeles şäher geňeş tarapyndan gollandyr. Ol 2006-njy ýylyň 28-njy awgustynda gubernator Arnold Schwarzenegger tarapyndan kabul edilipdir. Şeýdem Golliwudyň resmi çäkleri eglan edilipdir. Mahavat. Salam. Doğlan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşaň. Diýat hilside
öz ajaýyp tortlaryny ködürleýär. Diýathylyň Garadaşaýakda ýerleşýän dukanyna her diň şuny doglan gününi belleýärlere 50 götürüp ardanyşyk bar. Toý saçaklaryny diýathylyň tortlary bilen bezen. Oy durmuşuňyzam diýathylyň süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden mutlaýar. Diýathyl arzularyňyzdan öňdýär. Golliwudyň ýene bir aýratyrlygy onuň dagda ýerleşdirilen uzakdanam gözüňe ilýän ýazgylar. Ene şu ýa. Eýsem hemmämde tanış Golliwud diýen ýazgy haçan hemem näme üçin döredilipdir? Ýazgyň öňünde. Bu ýazgy 1923-nji ýylyň 13-nji iýulyna Mount Lee dagynyň gerşinde Kaliforniýa depelerini ýokarsyna goýupdyr. Onun hakyky harpyň ýene 9 metr, boýy bolsa 15 metr eken. Soň harplar wagtyň geçmegi bilen könülipdir, gaçyp başlapdyrlar. Täze ýazgyň harplary bolsa 14 metr goly edilip täzeden ýasalypdyr. Başda Hollywood ýazgysy biraz uzunrak eken. Ol ilki Hollywood Land diýen cümleden sözden ibaret bolupdyr. Bu ýazgy goýulan wagty onuň kino bilen hiç ýyl baglanşygy bolmadyr. Ýazgyny Golliwudyň ýokarsynaky depelerde kurulan täze jaýlary mahabat etmek üçin ýörüte şonu Land diýip goýupdyrlar da. Golliwudyň ýene bir täsirligi şöhrat alleýasy. Alleýede ýani odalaryň ornuna plitalarda beýşur ýyldızlar ýerleşdirilen. Olaryň içinde dünýä meşhur aktyorlaryň, sazanlaryň, prodüserlaryň, hakyky hemem oýlanyp tapylan gahrymanlaryň atlar ýazylýar. Meselem bu ýerde Mickey Mouse'un ýyldızan bar. Şöhrat alleýasynda ýene bir ünsürmeli bellemeli zat ady bar adamlar hemmesi öz ugruna uly iş eden şahsiýetlerdir. Bu geňen aý ýer her ýylda tahminan 10 million syýahatçyny özüne çekýär. Her ýyl şöhrat alleýasyna goşulmak bagty nesip ederler. Yerli sowda palatasyna $30,000 meçhuruna tölek geçirýär. Ýyllardan hemmesi ýerde asfaltda ýerleşýär. Ýeke jetimden galy. Diňe bir ýyllyk olardan saýlanyp diýwarda goýulypdyr kimdigini bilende. Olam meşhur boksçy Muhammed Ali bolupdyr. Muhammed Ali öz adynyň has sorsy Muhammed peýgamberiň adynyň ýerde depelenmegini islemändi. Şonuň üçin hem onuň ýyllygy ady böyle ýeki özi diýwarda ýerleşdirildi. Şöhrat alleýasynda ilkinji 8 sany ýyllyd 1960-njy ýylyň 8-nji fevralyna peýda bolupdy. Şol wagt bu ýerdäki ýyldyzlaryň sany 2000. Şu wagt bolsa bu ýerdäki ýyldyzlaryň sany 2500-den ugrakdyr. Häzirki wagt Golliwudda ýekiji kinostudiýa bar. Olam 26 hektar ýer tutýan Paramount Pictures kinostudiýasy. Beýlekiler bir wagt Los Angeles'yň başga ýerlerine göçüp gitdiler. Ýöne montaj, ýagşylandyrma ýaly işleriň hemmesi şu wagtam Golliwudda edilýär. Bu ýeriniň iň meşhur teatry Dolby Theatre 21-nji asyryň başynda çykdyr. Ol başda teatr kodak diýip adlandyrylýan eken. Her ýyl Oscar bayragynyň goşurylyş dawarasy şu teatrda geçirýär. Oscarda elbetde belläp geçipdik. Amerikan kinematografiýasynyň taryhy Golliwudyň muzeyi bilen aýrylmaz baglanşykly. Bu ýerde kino dünýäsine degişli 10.000-den gowra eksponat jemlenipdir. Olaryň hemmesi meşhur kino filmleri, aktyorlary, degişli enjamlar, eşikler ýa bolmasa suratlar bolupdyr. Eýsem Golliwudyň iň esasy adamlar kimlerkä? Kim ona jogap berýär? Ýok, olar aktyorlar däl. Birinji ýerde The Walt Disney Company kino kompaniýasynyň ýolbaşçysy Robert Iger durýar. Ikinji ýerde Netflix'in ýolbaşçylary Reed Hastings bilen Ted Sarandos durýar. Üçünji ýerem ýene iki adam eýilýär. Olarym NBC Universal kompaniýasynyň iş dolandyrjylary Brian Roberts bilen Steve Burke. Mahabat. Siz telekeşi, önümü öndürýäňiz, ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Turkmenportal size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňize goýular.
Golliwudyň iň baý aktyorlar kimlerke her kime gyzykly bolsa aýdyp geçelim. Biziň güllemizde iň köp gazanýan aktyor Adam Sandler bolupdyr. Ol 2023-nji ýyly $73 milyon gazanmagy başardyr. Ikinji ýerde Barbie kino filminiň baş gahrmany Margot Robbie bolupdyr. Onun geçen ýylky gazancy 59 milyona barabar. Üçüncü ýerde $45 milyon giýertejisi bilen Tom Cruise dowam edýär. Golliwudda her ýyl 140-150 film suraty düşürilýär. Ýöne olaryň içinde bary ýok 20 götürmesirlik kazanýar. Ýa-da şu wagtda şeýle iň köp pul gazanan film, iň meşhur bolan filmler haýsylar ka? Aýdyp geçýär. Birinji ýerde rejissor James Cameron'un Avatary yerleşýär. 2009-njy ýylda düşürilen bu ajaýyp film şu wagtda şeýle 2 milyard 900 milyon gowrak Amerikan dollaryny gazanmagy başardy. Ikinji ýerde Aralçylar ýani Mistiteli 4 final adly film. 2010-njy ýylda çykan bu film 2 milyard 800 milyon dollary ýygnamagy başarýar. Üçüncü ýerde bolsa Avataryň dowamy elýär. 2022-nji ýylda çykan bu filmiň kassy ýygymy 2 milyard 320 milyon gowrak dollardyr. Ene mähruwan ýyllaşlar, hormatly watandaşlar, Golliwud barada size ýetirmekden oň çaýyna bolup geçýän esas adamlar, kino filmler, aktyorlar barada aýtmak bilen şulardan. Barat, asyl Golliwudyň haýsy filmlerine tomuş etdiňiz? Olaryň haýsylary siziň göwnüňizden turdy? Islan wagtyň islan ýerinde tesvir ýazyp bilýäňiz, çünki Turkmenportal ýaly platformalarda we ýerite siziň üçin onlaýn mähruwanlar. Elbetde Turkmenportal bilen galyň we ähli dünýäniň maglumatlary bilen ýakynlar tanyş bolan we şo göllerdäki Bilesiň gelýärmi ýepleşiklerde görüşýän çägem şu pursatda diňe saglygyňyzy islemek, şeýle hem özüňizi uja seretmegi haýyşa daýmak galýan. Sag olun.